Kaka, bu gözlerim didarından ganmady. Seni gittin kakamcan dünyam darally. Käbämiň ýüzünde gülki galmady. Käte sesli ağlasym gelýär. Ýazym kışa döndü. Ýaşka bu başym. Seniň ahyr kowulam gorajak daşym. Agarmanyny wah kakam başyňda taşyň. Yüregim seslenip ağlasy gelýär. Kä wagtlar seni ýatlap öwünýän. Ýoklugyň ýatlasam birden döwünýän. Kakam ýok. Göýäkim ejid görünýän. Seni ýatlap kaka ağlasym gelýär. Hassalykmy ýa-da Allahyň emrimi? Bilmedim nämedi başyň derdini. Ya wagtyndan ir ajal geldimi? Mazaryňa baryp ağlasym gelýär. Meňzese kakama häsiýet gylygym. Bolar iyil içinde ulusyylygym. Adyň bu dünýäme ömür diregim. Adyň ýatlap ýeke ağlasym gelýär. İçim alaw. Yüregim zaryn urunýar. Näme üçindir bu dünýä beýle gurulýar? Bir pederi neneň ýere dödülýär. Innemen zorlar ağlasym gelýär. Zorlar ağlasym gelýär.